Assalamu alaikum. Atawatan TV'nin Atawatan YouTube kanalımızın muştaqları yeni de sizin bilen ustaatlar Atawatan'a gepleşigimizde didarlaşýar. Bugünkü gepleşigimizin mihmany haýsy ustaat? Ol owadan gara gözleriň eýesi. Eýen bilensiňiz hawa denan maşgala. Ol bagtly mama. Ýöne keşfini görüňiz, mama dürüýtmörsiňiz. Hawa ýaşlygyň syr nämedi? Garramadlygyň syr onam sorar. Ol teatr sahnasyna da ustaat, aýdym saz dünýäsine de ustaat. Diňe türkmen diline däl, hindi, ingliz dillerine de aýdym aýdyp bilýär. Ýöne aýratynam dutar senediniň ustaatlarynyň arasynda has hormatlanýan ustaat Läle Begnazarova Türkmenistanyň halk artisti. Hoş gördük Läle gepleşigimizde. Sağ olun. Çaqlygymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp sağ bolun. Size de sağ olun. Meni hormatlap çağırýanyňyz üçin. Elbetde bagşy adamlar üçin hormat goýulmak, şolar ýaly owdan gepleşiklere çağırylmak hasam bagtly, has hormatly. Indi ýa-ni aýdymlaňyz ýa-da ötür. Onuň girip çykyp durmalar men hiç çykatym gelen okştaýdan sesiňiziň owazyňyň owadanlygy üçin siziň owazyňyz bilen ilkinji gezek tanışlygym men janly dinlemek sizi miýetler edipdi. Köne opera balet teatry diýär. Mahtum Uladynaky Milli Sahly Drama Teatrynyň ilkinji döredilen ojagyny hakyky size Hudaýyň beren zihini bilbil goýanyň keşfine size Allah'dan berilen bilbil owady bar we siziň ykbalyňyzda şeýle ýazylly bilbil goýan keşfini döretmek. Ana şol bilbil goýanyň aýdymyny ýerine ýetireňizde sahnada bilbil goýan libasyna Kuşyaljak olup küçücük bir Gülelik şiirde bir zat edin. Aslında bizim ovamızda men göbegenim maňa bilbil goýa diýdi kiçilikligimden. Ondan şol teatra çağırılıp ilki bilen Şahyna Maripdesanyň Şahynyň keşfini ýerine ýetirdim. Soňam Ata Alov iň ökde rejissörlerinden biri Türkmenistanyň halk artisti Ata Alov şol bilbil goýdy. Hürlükü hemrada bilbil goýan keşfini saňa ananjak diýdi. Şonu şeýdip bize meher etdi de. Guştaňa meňde ýani ýa sen guşa meňde ýa-mı diýip şoýadyma düşýärde. Hawa hakykatynam rejissuraň iň aýratynlygam şonam kadýan. Insany başga dünýälere alyp gidip bilýär tomoşaçyny. Men şol wagt sahnada Läläni däl, Zenany däl, aýdymçynam däl, artistam däl. Men şol birinji hatyrda oturup şol spektaklyň premierasyny göremde guş gördüm. Hakykatdan bilbil gördüm. Berekella kostyumlarynam owadan tikipdirler. Sizde bilbil goýan libasy bardy. Soň kostyumerine barıp sizden interwiwda alypdym. Şonu wot rejissuranyň jadysyna bir düşündim bol siziň sesiňizde de haýran galypdym. Inni şeý diýmek bilen ilkinji berjek sowalym şeýle. Diýmek size eýýäm owada çağalyňyzdan bilbil goýa diýen bolsa siziň göbegeňiz siziň şu zihiniňiz çağalykdan ýüze çykypdyr da. Hawa, çağalykdan kiçikem özüm hem ýadyma düşýär aýdýanym esasanam men tans oýnamany öwreddim. Aýdymy dinläp tans oýnap şol aýdyma görä-de aýdym tans oýnamany öwreddim de. Şondanam şol owada şulamyz gelip käýe wagt näme owa ýerine mehmançylyga gelinýär. Ecem ýanyna gelýän şol Guljanaýda diýip bir şol göbegenem bardy daýda hasam şoga görýärdi. Ezizim ruhiya gelmene rahmeyle, ezizim ruhiya gelmene rahmeyle, rahmeyle, rahmeyle ey ruhiya, rahmeyle, rahmeyle ey ruhiya. Şo Zeynep hanlarwan dinlemäni görýärdik-de öýbüz bolup, ana şol aýdymy ýa tutup durun, aýdyp durun, şondan soň maňa bilbil goýa diýip bak goýupdyrlar da. Töweleme. Inni şu gün ustaatlaryň arasynda ýaňama aýtdym, dutar, gyjak, milli senedimiň ustaatlarynyň arasynda, bagşlaryň arasynda siziň öz ornuňyz bar.
İni şu yerde bir de kere dötüren tomaşaçılar aydat melya. Başların arasında dutar dünyasında dutar tenedinne o şu sunugotto in ussat halipaların biri Akmurat Şariyev. O Türkmenistan halk artisti ussat molim ençeme şagirdleri kemale getiren insan. Ödem şu döwran maşqın keşfin jalandıran Akmurat Halipa gönüdün gönüside pata veripdir. Doğru mu şu? Şu hakda aydıp beri aytsanız. Akmurat Halipa men öň talip döwürlem gatnaýadym aýdym öwrenmek üçin. Talip döwürlemem 1992-nji 1996-njy ýyllarda Döwlet Mehmet Azada adyna Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyna men İnglis dili, Türkmen dili we edebiyat fakultetini okap ýörkäm, daşyndan men konserwatoriýa gatnaýadym. Şonu Akmurat Halipaň ýanyna gatnap, aýdymlary öwrenip, sadyň ince tilhimlerini öwrenip, şonu diýetde Akmurat Halipa sen seýsiňi ähli ýerde ulanyp bolar. Diňe bir halk aýdymda däl, estrada aýdymlarda sebäbi men estrada aýdymlary aýdýadym başda. Soňra şol Akmurat Halipany Nur ýagdy bayram faýdady görüp, soňam Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Jemal Saparowanyň halk aýdymlaryny diňläp men özüme şonu urj edip öwrenýädim. Şo döwürlerden bäri Akmurat Halipa maňa halipalyk edip gelýär. Diňe bir efirde däl, diňe bir döwlet toýlaryna däl, toýlarda türkmenlemediň toýy eken şo toýlarda da köplenç Akmurat Halipa bilen toýlara gidýärdik. Ine ýaňy ýakynna 2 ýyl bolandyr. Akmurat Halipa ýürüýte men ojagıma gelip şo ýerde duz çörek iýip ine diýdi, aýal başlaryň arasynda diýdi, birinji gedek saňa ak pata berýän idi. Bu men üçin gaty uly bag. Sebäbi Akmurat Halipa diýilende diňe bir Türkmenistan el yer ýüzüniň köp ýurdy tanaýada. 2002-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna festivala gatnaşamda şo ýerde de şol Akmurat Halipaň bir disklaryny gördüm-de. Ýüzünde suraty, sady, şoň üçin diýjek bolýanym. Ol adamlar sadyň, aýdymyň ussatlary. Onda da dutar tenedi. Rowşan Nepesovle gepleşip etdik de kompozitor. Gülälek dutaryň her kakyndan, her perdesinden bir saz döredip bolýardy. Şon ýaly derejede dutar tenedinäki çalynýan sazlar çylşyrmylýa-da. Akmurat aga da dutar tenediniň ussady da ol. Dutar çaljak bolsaň, ony käbir diýe-de şu ýaşdan soň öwrenip bolarmy diýip 25 ýaş, 30 ýaş, 35 ýaş öwrenip bolmagy mahmal ýöne ony kiçilikden şu barmaklaryň çeýeligini öwrenmeli, şu çeýe bolmaly, barmaklaryň bir duýguň, hasam duýguň güýçli bolmaly. Siziň gözüňiz kaçan çalyp başlapdyňyz dutary? Men dutary 5-6-njy synpdan çalyp başladym, ýöne dogry aýtsam. Halipa gatnap däl, öz öýümizde dutar gyjagy gaty uly sarpa goýulýar. Qakamam, ejemem bir hiňlenip dutaryň apdalyndan. Esasanam iň uly doganym Döwletgeli Gurbanow, şolam şu dutar çalýady sebäbi olam dutar haçan çalyp orady. Şu Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyny gotardy, o doganymam. Rus dil fakultetini şo ýerde belli Halipamyz Döwletgeli Ökdýerow işleýän eken. Şol Döwletgeli Ökdýerowdan öwrenip benim o wagtlar bir 6-njy 7-nji synpda gelip maňa da şonu öwredýärdi kakularyny. Onuň näme eýmeklerini jana, naragaji birinji çalyp başlan sadymam Ardugum sady. Ardugum. Şonu men armetdim. Şo sady öwrensem diýdim, men şu dutarda aýdym. Gelecekde de aýdaryn. Onda ilk başlaňyzda saz çalma öwrendiňiz, soň aýdym aýdyp başladyňyz. Ýok. Men halk aýdymlary soň öwrendim. Ýöne aýdymlar, şeýle aýdymlary men ilk aýdym aýdyp başladym. 5-nji synpda ham körpem, eýmekdem jana, ak patam, şapak ýanyny diýdiler, ýaly aýdymlar aýdýadym da. Soň 8-nji 9-njy synpda ham öýümizde radio aýdardyrdy. Esasanam Gunurtan konsert dinleýärdi kakam. Şonu Sahy Jeparowyň, Mahtumul Garlyň, Nawat Taýdan aýdymlary gidýärdi.
Hasam men onun sahagan aydımlarını ürçüp dinleýädim. Qalmanam, garagöz, bir zaman goýgul ýaly aydymlar bardy. Olary öwrendim. Okuwçudyňyz-da? Okuwçudym. Onsoň neme, o ýerine gyýd maşgala aydym aýdyp ýör. Kakam garşylyk bildiren okdy, ejemem garşylyk bildiren okdy. Ýöne bir 9-njy 10-njy synıpkam bir diýen zady gyýdym diýdi. Sen gyýd maşgala diýdi, bir ýeriniň kişi maşgalasy bolmaly. Şoň üçinem şu aydym goýup bolsa ne diýsen näderkä diýdi. Men şu zady näme üçin aýtdym? Edil şu ýerde men goşgy ýazmak bilen meşgulanyp başladym. Şol söz, kakamın şu sözü meniň şygyr ýazmama itergi berdi. Şo ýerde men 12 topok goşgy ýazdym. Men aýdym aýdaýyn kaka diýip. Onum hindi sadyna geçirip öz başyma şonu hinglenip aýdym edip beripdim şonu. Ken ýadyma düşenip o wagtlar onun kakam diýdi. Aýdy bersene aýdym diýdi. Kakaňyzyň duýgusyna täsir edip bilipsiňiz-de. Te kakamam näme ty medeniýeti aýdym sady gaty goýberýärdi. Şoň üçinem ýok diýip bilmedi. Men diýdi, soňam diýdi maňa, soň kakam ettirmedi-de, wah men aýtjakdym da diýip ýörmedi. Ondan soň böwet bolmandyr. Böwet bolmady-da. Şoň gaýtam şonu aýdym aýtjak bolsaň, gyýdym sahna çykganda hiç kim ýok diýip çyk. Biri maňa tere diýendir diýip çyksaň aljyrarsyň diýip şey diýip öwredip maňa şol sahnanyň iňçe tarlaryny kakam öýde öwredipdi. Indi şu ýerde tomoşaçylarymyz sizden kakaňyza sag bolsun aýdýandylar. Sebäbi şol wagt böwet bolan bolsa, şu wagt türkmen halkynyň läle bagşasy bolmazdy belki. Ene ata gaty täsir edýär. Gönüden gönem agaňyz size eýýam saat çalmagy öwredip halipa bolupdyr. Sakagan aydımlarını dinleýänligiňizi aýtdyňyz şu wagt. Edil şu ýerde sakagan aydymlarynyň birini aýdyp beräýin. Bolýa men häzir sakagan aydymlarynyň gopuzlyk edýän aydymyny ýerine ýetirip beräýin başardygymdan. Tamaşaçylarymyz lezzetlen dinlärler. Sebäbi biziň gurrumyzy dinlemekden aydym dinlemek olar üçin has lezzetlidir. Başytyny. Şuun birgi gopuz çally Şuun birgi gopuz çally sadynyň gurbany bolsun Çally jana otlur sally nädiniň gurbany bolsun Didarından kanım dimin, söymese dönüm dimin Neçe yapsa yanım dimin, ködünün kurbanı bulsun Kış eline, yad eline, yadının kurbanı bulsun Bahtiyarlık toyun toylap gitti oğru nazar aylap Nun gödülün birin saylap özünün kurbanı bulsun Özünün kurbanı bulsun, derdinin dermanı bulsun Läle şu wagt
Gopudlygy diýen aýdym aýdyp berdiňiz. Gyýd maşgala üçin türkmen halky ilkinji zerur hasaplayan zatlarynyň biri onuň öý ojak maşgala bolmagy. Şoň üçin gyýd çaga kär saýlanna gönnen göni şoň durmuş guransoň ýan ýoldaşy garşy bolmajak bir kärine işler ýaly kär saýlaýarlar. Şoň üçin size mogulumçylyk kärni saýladyňyzmy? Şoň üçin mogulumçylyk okuwyny okudyňyzmy? Aýdym sadygy boýunça bilme almansyňyz-da. Men aslında bizim maşgalamyz muallimler maşgalasy, kakam biyolog, ejem himik, doğanlarım hemmeti üniversitede diller institutyny. Ejem kakam muallim. Ejem kakam doğulum, ählif diýen ýaly bizim muallimler maşgalasy. Mamam muallim. Daýdalamda muallimler var, matematiki var, himigi var, rus tili muallim. Aslında bizim maşgalamyz muallimler maşgalasy. Şoň üçin men özüm ingliz tilini gatga öwredip. Men maksadym şol Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna girip, dil öwrenip, hem gapdalyndan konservatoriýa gatnap, hem aýdymmy dowam etdirmek, hem dogry aýsam bir gelecekde bir daşary ýurtlara gidip, daşary ýurtlara bir gidilenç etmek, dil öwrensem şol diýdim, heme gidilenç etmäme gowurdyp, hemem aýdym aýtsam, hemmesi bagly, hemme baglanşykly da. Aýdym bilen sadyň sadyşykly bolşy ýaly meňem durmuşymdaky alyp baran baştan tutan maksadym şeýle sadyşykly tutdum. Oňa da men öz maşgalam sebäpkärde şo maşgalamyzda şu zatlara bolan hormat. Sen dogry ýoly urukdurdylar. Onsoň gyýy maşgala ýanky diýişiň ýaly aýdyma sada kän bir köp ýerde öňle ruhsat berilmeýärdi. Ýöne häzirki döwürde bizim bir owadan ýurdumyz bar, owadan döwrümüz bar. Aýdyma sada hormat goýulýan owadan döwrümüz bar. Gahrman arkadagymyz, arkadagly serdarymyz bize uly bir itergi berýär, ýol açyp berýär. Medeniýetimizi, sungatymizi, esasana milli medeniýetimizi, sungatymizi dünýäge ýaýmakda, öz ýurdumyzda öwrenmek üçin, şonu ýaýmak üçin, şo zatlaryň bir köküni, düýbini öwrenmek üçin bize uly mümkinçilikler döredip berdiler. Gahrman arkadagymyz maňa hemişe özüniň uly anamyny bildirýär. Şol anama da jogap bermek üçin men giýjäm günni edip hemişe işlemäge taýyn, hemişe öwrenmäge taýyn. Indi işlemäge diýende tomoşaçylarymyň köpüsi bilmän bilerler. Siziň nirede zähmet çekýänliňizi, siziň birgeden şagirdleriňiz bar. İşiňiz hakynda, häzirki iş ýeriňiz hakynda alyp barýan işiňiz hakynda aýdyp beräýin. Ýa sen ödüňem diýdim, bir näçe ýerlerde işledim. Ýöne häzirki işleýän ýerim Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň Altyn Mendil Aýdym Taparynyň çeper ýol başçysy. Eýem 14 ýyl şo ýerde men ýol başçylyk edýän. Şo ýerde bir näçe saatlarna aýdymçy ýigitlerimiz gyýylanmaz zähmet çekýärler. Şo ýerden menden edil mektep üçin gelýän şagirdlerimden bar da, siziň gaýbana, siziň aýdymlaryňy dinleýäs ýöne. Şo ýerde bir zat aýdasym mene bilelik. Aýdymçy bolmak üçin birinji dilçi bolmaly. Öz milli dilini, öz ene dilini sugara bilmeli. Onuň grammatikasyny esasy bilmeli. Sözleýiş medeniýetini bilmeli. Şonu bilen wagtyň hemem klassik şahyrlara kän ýüzlenmeli. Ya bolmasa bizim bir şahyrlarymyz, bizim muallimlerimiz, halifalarymyz esasy filolog halifalarymyz ýüzlenmeli bolýar. Menem şolaryň jümmüşini alym bilim alan gyýda onuň şol helki diýen şygyr ýete başlan döwrümden men özüm şygyram ýa-da goşgam ýa-da ýöne onu häzirki döwürde men şolar aýdym edip ýerine ýetirýän köp aýdymlarym öz şygyрлym, öz sözlüm. Oň üçinem näme kän zähmet gerek, öwrenmeli, ýene bir ýoly öwrenmeli. Indi öwrenmek hakda aýdamyzda Akmurat Şarif gönden önsede pata beripdir. Akmurat halifadan başga bagşyçylyk sunugatyny kimlerden öwrendiňiz? Eliňizden tutup dutar çalmany ýa-da aýdym aýtmany gönnen ýanyňyzda oturup öwredenler başga kimler? Türkmen Milli Konservatoriýasyna zähmet çekýärdi Türkmenistan halk artisti Nurýagdy Bayramow, Orad Nefes Döwletnazarow, Osman Güjimow diýip sadanna deňduşymyz bar.
Şolam köp zatlary öwretdi. Esasanam daşagy ýolundan Mahtumul Halipaň ýolundan aýdym aýtmany ine ýannym ýene onuň teşnit ýaly aýdymlary. Hemem Türkmenistanyň halk artisti Qiyas Durduýew. Şolam maňa kän zatlary öwretdi. Türkmen dutar gyjygynyň gapdalyna aýdym aýtmany. Galberse de gaýbany Halipalam Sahy Jepbarow, Oradil Aliýadow, Nawat Nurmuhammedowa. Hemem öz halipam Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowa. Inni men başymça siz esasen ahal ýolundan aýdýaňyz. Bir döwlet konsertinde ýadyma düşýär, ak telpekli, kırmızı donly bagşlamyz Titr durdy. Şol erkek kişilerin içinde orta arada. O yaş makkal, börükgül, bir kiçijik gelin otyr. Olam sizdiňiz haýdy konsertde we näçe bagşy bilen çykypdyňyz şonu? Şo ýerde biz 60 sanydyk. 59 sany şoň erkek adamlardy, tadanlardy. Ondan şonu merkezde de ýekejedim şonu men ýadyma düşýär, könügdir aýdym ýerine ýetiripdim. Iki edek boldy şonu ýaly. Konsertde çykyş. Birine könügdir, birine de haýtykan aýdypdym. İkisine de ýekejedim atýardym. Örnähil bagtly men ha. Diýmek sizin helki başda aýdan zadym da sizin şu sunugotdy, şu bagşçylyk sunugotdy öz ornuňyz bar. Esasy zat gülelik. Anam. Maňa şol bagşçylyk sunugatyny aýdýanja aýdymlanmy, ananyp aýdymlanma, ýerine ýetirişime ananyp şeýle uly sahnalara çykarýan adamlar bolsun aýdýar. Siz aýdýanja aýdymlam diýende ol aýdýanja däl. Ol aýdymlar aslynda meniň özüme aýdymçam däl. Aýdymsa sowudymam ýok bolyn. Ýeňil aýdymlar ýerine ýetireň dok. Siz mesal üçin Garagöz aýdymy. Şol aýdym ýeňil aýdymdyr öýdemok, men ýerine ýetirmesi ýeňil aýdyma bolmaly äl. Elbetde, ýeňil aýdym däl sebäbi olary ussatlarymyz bar, olary şeýle bir ussatlyk bilen ýerine ýetiripdirler. Türkmenne diýilýär, däne diýip. Şol däne edilip aýdylan aýdymy ýene de däne edip şonu dowam etdirmeli. Gelecekde de bir nesillimiz öwrenir ýaly. Ýöne şeýle bir pursatlar bolýar. Käwat bir sesin gyrlayan wagty bolýar, ýa bir göwnüň bir çökkün wagty bolýar da, göwnüň çökkün wagty bolýar. Şonu da aýdyma gaty täsir edýär. Aýdym ýerine ýetirilişine. Haçan adam ruhtaýdan baý bolanna bir zat ruh kanatlansa, ruh kanatlansa şonu aýdym go ýerine düşýär. Ýene bir zat aýdyn, aýdym üçin, bagşy üçin esaslar. Dinç, uky. Şu ukyňy almasaň sen hiçem bilbili goýa bolsaňa peýdasy ýokda. Onda ukyňyzy alyp gelensiňiz diýip umyd edýän we şu ýerde sizden Garagöz diýen aýdymyňyz halk aýdymy, Türkmen halk aýdymy şeýleri, şol aýdymy aýdyp bermek haýyş edýän we häzir aýdyma başlamagyňyz şuň size taýdanarlyk edýän ýigitler bilen tomoşaçylarymyz tanışdyraýyn. Dutarda Gowunç Mehmet Nadarow, Gyjykda Çommy Batyrow, men toporumda rahmet çekýär bir näçe ýyl bäri. Elbetde dutarçy, gyjykçy aslynda tadanna bagşyň ganaty. Hani şol tadanalan bilen başardygymdan Garagöz halk aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Tomoşaçylarymyza. Başladyň. Garagöz ey sen meniň ýarym Garagöz. Garagöz gözleň süzüleri ey üstüne canım edilir. Sen meýlis boldular ey bir zaman eýlendiň Garagöz. Garagözüň o togasy
altından bozuzi Şirin canım sadığı sen benim yarım qarayı men ağlaylay Qaraca oğlunun helayli üstünde hakkın halami Qağız üstünün qalami çıdanna qaray delmidi Leylim, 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 leylim düzülene al yalı canımı bilen Bir bölük geline kız bilene bir zaman eğlenin qarayı men ağlaylay Bir bölük geline kıybilene bir zaman eğlenin qarayı Lale bağışı olmağın yükü qatı yengil değil. Bağışı sözünün özünü ile bağışlamak diyen sözünden gelip çıkıptır da. İnni özünü ile halka tomoşoça bağışlarından son ece olmak has kıyımı diyen. Siz ece tüveleme mama da. Şu haqda da aydıp beraysanız, aktığınlarınız, çağalarınız, oların saylan keri. Elbette ine olmak en bağıtlı zat. Durmuşumda en bağıtlı fırsat haçan neylenne men şeyle cevap berýänne ine bolan bolum. Jägillep dünýä bägejin inenne. Şu wagt şu duyguda söz aýtmaňda hudiňiz aýdyp berýän de Garaja oğlun spektaklda sizin men hiç aňymdan çykmaýan bir hudiňiz var. Şu gözüňizdäki göz ýaşlar süpürmäkäňiz şu hudiň aýdyp berýär. Hani başarsam. Allan allan albiter narağa gül biter 3 yaşına barana sayrap duran dil biter Alley balam alley alley balam alley Allah'ın Allah'ın yaşıdır hali palat naşıdır bir ağası sadana bir ağası bağışıdır Alley balam alley alley balam alley Şeýerde Garaja oğluna aydan sözlem başgaçarak ýadyma düşen ýerini aýdaýyn. Garaja balam garajam öz iline yaranja Garaja balam garajam Şeýdip şol spektaklda sen özüňe men aýtdyň da aslında sahna diýilende şeyle kudretliler şol kudreti şu kudrete kaplanıp
Şu yerlerde bir rahmet çekmek adamını kamilleştiriyor. Adamını katadiya. Ece olanızda neçe yaşınızdadınız ve mama olanızda neçe yaşınız? Ece olamda 24 yaşımdadım. Mama olamda 44 yaşımdadım. Tüvelüm. Allah nazarlardan qorakın. Yani şol ene olmak barada aydıp durduk ondan sonra. Ha, şu çağlanı taktak kurmaya çayeli. Qıydım, Selvinyaz Medeniyet İnstitutun talibi, häzir 5-nji yıl talip durmuşa çıkardım. Onu ya mama oğlum deninden bildirýär. Şu men häzir şu ýerde Selvinyaz diýen halkaýdyma ýerine ýetiresim gelýär. Sebäbi Selvinyaz diýen halkaýdym men kän ýyllar bäri ýerine ýetirýän. Şol aýdym maňa gat ul üstünlük getirdi. Şoň üçin men qyydym, gadyna da Selvinyaz goýdum. Onda hükman şiirdi şolaydım dinleyelim. Yine şolaydımda men bir zada üns verdim. Odalam dinleyedim ol. Başlanı gülü yukarı hava çekuden başlaya. Böyle aydım yerine yetirmek kıyınlar mı ya? Eyem en sonunda aydiyanız mı olaydımları? Ne Türkmen halkaydımlarını yerine yetirende, dutarda yerine yetirende hakikaten çekimli yerden başlamak kıyın mı oluyor? Hükman önünün bir 5-6 sanak aydım değillere. Sesin kızdırmalı diýilýär. Şol ses kızmaly, şol svязкalaň açylyp, şoňa taýýar bolmaly. Sebäbi gün şol aýdymdan çekip ýerden başlasaň, sesin kırılmagy mümkin. Üzülmegi mümkin. Şol aslynda kä wagt men şägirtlenmede bizim öz halipalarymyz şey diýetdi. Şägirtlenme diýende ýokary tondan, hemem ýokary çekүүден perdeden başlamaň hiç gaçan ömürlük sesiňizi ýitirmeňiz mümkin diýende. Ne şol Selvinyaz, Balsaýat, Könögdir, şunýal agraýdymlar bar. Şolar köplenç toýuň soňuna aýdylýan aýdymlar diýilýärdi-de. Şoň üçin toýuň soňuna goýulýar şol aýdymlar. Balsaýadam, Könögdirim, başga da bir näçe aýdymlaryň saryýa bar, teşnit bar. Ol aýdymlary ýerine ýetirmek, ol gaty güýji, zähmedi, ulu sesi talap edýär, ulu zähmedi talap edýär-de. Ne şol aýdymam häzir ýerine ýetirip beren. Oğlum var, Begnazar. Oğlum ikisem men ýolumy dowam etdirýärler, ýöne gydym durmuşa çykan soň häzirlikçe tüweleme iki sany gyjaga şol ýygy gider. Elbetde maşgalat bilen bolmaly, ýöne şeýle odan sesi var. Oğlumam aýdymam aýdýar. Häzirki döwürde hem ingliz tilini gowurýar. Olam edil özüm ýaly iki çagamam ingliz tiline gowurýar, aýdym aýtmanam gowurýarlar. Şoň üçin oğlumam ingliz tiline talim. Tüweleme. Ýokary mektebine nesip bolsa awraýly tamamlap. Öz kärligi ýetip bolmak nesip etdi. Sağ ol, Taňry. Oğluňyzdan hem aktyk söýmek size niýetler etdim. Amin. Ona şu ýerde çekүүl aýdymlaryň biri Selvinyazdan türkmen halkaýdymy aýdyp berseňiz? Ýerine ýetiräýin. Sebäbi men ýa 2 sany 3 sany aýdym ýerine ýetirdim. Tepine gyzyşdy. Gyzyşdy. Öňünden hem adaçyk men tadanalym bilen bir adaçyk taýýarlyk geçdiňizde. Onda dinläýin. Gel gülüm gel ayım gel ey. Ay tığım ücgenlerim bağrım ne dilliyor. Kesbi kereyledin yara canı tilvin yar. Gel gülüm gel ayım gel ey. Ay tomuşan öyleri
Azerbaycan'ı Emrah hana kurban yaraylar fil dünyad Gel gülüm gel ayım geley Hayranı Turan'ı Emrah hana kurban yaraylar fil dünyad Gel gülüm gel ayım geley Gel gülüm gel Şu wagt sizin yerine yetiren aydymyz Türkmen halk destanından, Sayatlyk Emrah destanından. Biz bilýäs siz Türkmen dili edebiýaty ugry boýunça bilim alyňyz. Onam ingliz dili boýunça okudyňyz. İngiliz dili aýratyn İngiliz dili, Türkmen dili we edebiýaty. Şonu ýaly fakultetde okudyňyz da. Tuğleme. Inne siz dünýäniň haýsy ýurtlaryna bolup gördüňiz. Menim bilişimçe siz kän ýurtlarda festivallara gatnaşdyňyz. Aydym saz bilen gatnaşdyňyz. Gatnaşdyňyz. Şolar bir agzak geçseňiz. Size has täsir galyran ýurtlar, täsir galyran fursatlar aýdyp beräýin. Men 1996-njy ýylda Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyny tamamlan ýylym şol institutda işe almak, zähmet çekmek, moýlum bolmak nasip etdi. Hem şoňdaşyndan mukam folklor toporum bardy, dutarçy gyzlar toporuny döretdim. Şo wagt menen şol institutda. Hawa şo wagt menen 20 ýyl ýaşamapdym. İngiliz dilinden, türkmen dilinden hapak berýärdim. 1997-nji ýylda şol folklor toporumyz bilen daşar ýurda gitmeli bolduk. 1997-nji ýylyň aprel aýyda ýalňyşmasam Pakistan döwletiniň Islamabad şäherinde Lok Virsa adlı festival geçirilýär diýip biziň institutymyzyň rektory aýtdy, sizem hökman gatnaşmaly. Şonu bardyk. Şol ýeri baramyzda da otaýdy gatykän döwlet bardy. Azerbaýjan döwleti, umuman döwletler. Türkiýe hemme ýurtdan bardy. Şo ýerde bizem öz folklor toporumy bilen bardyk. Menem toporum lideri, toporum ýol başçysy, özümem ýaşaçyk daşar ýurtlarda meni özüm näde alyp çykarkam diýip ýöne dil bilseň alyp çykyp bolýan eken. Hawa. Şo döwürler ýaňy institut tamamlandy, döwürüm hasam ingliz diline goýup özüm örjedip öwrenen döwürlem. Ana ilkinji giden saparym şol. Şo ýerde de 3-nji ýer alyp goýdyan. Ol bäsleşik festival. Soň 2002-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Washington şäherine Silk Road ýepek ýolly festival geçirildi. Oňa gatnaşmak meýesser etdi. Onda da öz ýurdumyzdan bir 20 sany bagşy gyýdyň içinden taýlanyp gidipdim. Sebäbi olam dil bilenim üçin. Şo ýerde İngilizce soraglar berdiler. Handaşar ýurtda nähil menim my name is Lale Begnazar we my hobby is sing a song diýip başladym bolin. Ondan diýip şeýdip öýler taýladylar. Öýler taýlar. Hemem şo telbini ýaýtdym bolin. Taýlandym. Soň Silk Road festivala bardym. Festivala bir näçe gün çykyş etdik. Şo ýerde çykyş edende özüm aýdymlamyň sözlerini terjime edip gitdim ingliz diline. Halk gelip dinleýänne ilki bilen men aýdymyň adyny aýdýan, onu terjime edip adyjyk tanışdyrýan aýdymyň temasy bilen on soň aýdym aýdýarym. Soň Gahrman arkadamyň ýurdumyza başlanlyk etmegi bilen başlan gününden biziň ýurdumyza başlanlyk edip başlan gününden men aýdym sasynyňa bolan hewesimi, ihlasamy görüp Gahrman arkadamy şeýlemaňa uly baha berip başlady. Edil şo ýyllar daşar ýurtlara, saparlara uğradyp biziň halk aýdym taýlanmady aýtmaga bir uly mümkinçilikler tapyp daşar ýurtlarda ine Angliýanyň London şäheri, Ýewropa ýurtlaryna Germaniýa, Angliýa, Estoniýa, başga da bir näçe döwletler ine Koreýa, Yaponiýa, Hytaý, Moskwa, Sankt-Peterburg, Belarusiýa,
onsoň öz goňşy döwletlerimizden ählisine bolup geldik. Her barıp gelen ýerimde bir däl 2-3 ýedek barıp gelmek nasip edýär. Muň üçin men öz gahrman arkadagymda tüýsüregimden sag bolsun aýdýan şeýle ýurtlary görmäge, özümiziň sunwatymyzy ýaýmaga uly mümkinçilikler döredip berdi. Inni şu an İngiliz dilini okudum ve şol yurtlarda boldum diýende bir sorak ýüze çykýar. Dil meselesini. Dile tecrübe gerek diýerler. Siz şol ugru boýunça 5 ýyl bilim aldyňyzmy, 4 ýylmy? 4 ýyl bilim aldım. 4 ýyl bilim alypsyňyz, soňda şol yurtlarda bolupsyňyz. Häzirki wagtda edil başdaky bilim alan, diplom alan wagtyňyzda ýaly dälmi? Şol dil undulýarmy, tecrübede gürleşmese? Elbetde. Onu diýen ýöne şonu tecrübede gürleşip başlaýan öz-özü ýadyma düşüp başlaýar da. Häzirne oglumam İngiliz diline giren soň oglum bilenem arasyna İngilizce gürleşeldi diýip arasyna başardygymdan ýadyma düşdi günden İngilizce gürleşýär. Aýdym saz nähili? Aýdym sazam aýtmasaň undulýarmy? Ses bogunlary barýan perdeleň unutýarmy? Elbetde aýdym sada günne gaýtalamaly. Sözlerini, sazynam, sesiňem şonu günne gaýtalap durmasaň, ara gün bir 5-6 gün düşýär bolup eýem sesiň öz etmeli ýerine, gitmeli ýerine barman başlaýar. Ne diýär sazanyna bolsaň dutar günne 2 saat çalmaly, günne plança saat. Aýdymam şonu ýaly. Hökman meşgullanmaly, hökman taýýarlyk görmeli. Şu ýerde bir ýene bir zat aýdaýyn, oglumam hemem gyjak saz guralynam sazçylyk mektebi gutordy. Indi häzirki döwürde men oglum bilenem kiçirek konsertlary ýa bolmasa kiçirek toýlary aýdym bilen soňup bilen. Tuweleme. Oglum gyjakda çalsa senem dutar bilen, ikini bilelikde arkaýyn çykyş edip bilýär. Diýmek onu saz gurnan sowady. Wada gyýdyňyzam sazçylyk mektebine okudymy? Ýok, sazçylyk mektebine okumady. Saz gural çaly bilen okuýdyňyz. Pianina gatnady adadyk çaly bilýär. Ele ogluňyz sazçylyk mektebine okupdyr. 5 ýyl şu gyjak saz guralyndan hemem hora gatnýady tüwelem oň sesem owy. Aslında çağa saz sowadyny öwretmegiň özü gatly ýerur diýerler. Neyrobiolog alimler bar, beýnini öwrenýän alimler. Beýniniň kämilleşmegi üçin hökman sazyny bolmasa da çağaňyda saz çalmagy öwredin diýär. Heme şonuň bir mehirli bolmagy üçin, şonuň bir duýgusynyň bir güýçli bolmagy üçin hökman haýsam bolsa bir saz guraly. Elbetde gyjak saz guraly, hasam duýguny öýrän saz guraly. Şoň üçin hem şol gyjak saz guralyna berdim tüweleme, üstünlükli tamamlady. Häzirim dili bilen bilelikde başalyp çykýar da çağa. Boş wagta ýokdur ýa. Hem sport bilen meşgullanýar. Tuweleme. Şu ýerde oglumyz hakynda söhbet edip oturýarka, Gurbannazar Ediýewiň oglum bolsa diýip arzulap ýadan goşgusy bar. Haly özelgeline jamaga gurrun beripdi, maşgalasy. Hatda düşme de girdi, Gurbannazar dünýeden gaýdan soň diýdi. Biz diýdi Gurbannazar'yň adyny nakdyk, Gurbannazar diýip takdyk. Oglum boldy. O 40 günden soň adamsy dünýeden gaýdan soň Gurbannazar Nazarbeş diýip taktym bolýyn. Düşme girdi de haly men serdar diýen niýe diýdi. Günne düşme girdi. Onuň gidip şoň şahadatnamasyny çalyşyp täzeden serdar takdyk diýär. Gara şu gurrun bilen diýjek bolýan zadym, meşhur serdarym. Ýagny uzakdaky ýaýlada, enäniň hudysy. Şol aýdymy bir aýdyp berseňiz, kompozitor Daňatar Hydyrowyň sazy bolmaly ýa-da. Ýöne siz häzir dutarga jakda ýerine ýetip. Ýa-da dutarda. Dinge dutarda ýerine ýetirdim. Sebebi hudyýaly diýär. Hud aýtmak üçin bir has pesay, has owadan, has darin bolmaly. Gyjak sesi güýçlirek bolýar. Şoň üçin men dinge dutarda aýdyp bereýin. Şu ýerde bir zat aýsam bolarmy? Şol serdar bilen institutda bile okudyk. Olam ingliz dilini tamamlady. Gurbannazar Ediýewiň owadan dutary bardy. Men şo dutarym çalmak maňa da meýesser etdi. Şoň üçin men özüm bagtly ýan. Diýmek bu aýdym aýtmaga dogry hakyňyzdan bar dediň. Şoň üçin şu ýerde şol süýji aýdym, iň süýji aýdymlaryň biri aslynda bu gelinkina film üçin ýazylan diýerler sadam. Narliýewiň filmi Maya Aýmedowa başkeşfi döredipdi. Onu başlygyny şu ýerde şol aýdym aýdyp beräýin. Bolýar. Sözleri Gurbannazar Ediýewiň kysady Daňatar Hydyrowyň ýerine ýetirýär Türkmenistanyň halk artisti Äli Beýnazar.
İyem güneş batıptır, ayda ağıl atıptır. Kara kolca serdarım, tücü uqa batıptır. Gündür aylara bakar, aylar yıllara bakar. Un tekidin doldurup, serdarım ata çıkar. Un tekidin doldurup, serdarım ata çıkar. Cahilliğin yaşında ışık kaynar düşünde. Ovamızın kıyıları seni görür düşünde. Yarın gelir yanına, enen gelir darına. Sen bana az bakarsın, köp bakarsın yarına. Sen bana az bakarsın, köp bakarsın yarına. Kış yağdı sesin koşur, bahar kösük yetişir. Gelin kaynın kevağıt, arasına toğ düşür. Malın güvni yazlarda, lalın güvni sözlerde. Menin güvnim sen nedir, senin güvnin düzlerde. Menin güvnim sen nedir, senin güvnin düzlerde. Jorama duşun yerin, balam seni överin. Gelinin yoğur köynegin, men yoğurun dolağım. Daşova düştü yolun, kış olsa sağı solun. İlki inin yad eder, sonra yatlar ayalın. İlki keven yad eder, sonra yatlar ayalın. Kim terer kak kurdunu, kim tüyür öz merdini. Derdini men göterim, sen götür el derdini. Bu dünya yok barım, var maradım mıdarım. Kötül yolun külpötün, son bilirsin serdarım. Kötül yolun külpötün, son bilirsin serdarım o, serdarım. Lale, daşova düşse yolun, kış olsa sağı solun, ilki enen yad eder, sonra yatlar ayalın diye. Aslında ayalını qoversen, Türkmenler halamaya. Neyem çinliğini men bilemem. Men çağı kan bilyen, men dailim ya dädelim var da. Şu köplükde durup ayalı bilen gürleşmelem däldirler. Halını nok diýerler de şol. Indi diňe Türkmenlerde beýle däl. Aslym gaýynlar oğullaryny gelinlerinden gawanyp başlaýarlar da. Indi muň sebäbi näme-deka? Indi sena inte gaýnyny däl, ýönene gyýdyňy durmuşa çykardym. Birden gaýnyny bolaýsan. Sen nedir şeyle bolarmyka? Nämeden görýän şuň sebäbini? Dogrudanam näme üçin şeyle bolýaka? Senin iki joglun vardı. Hawa. Men pikir edýän enäniň söýgüsiniň has güýçlüliginden görýän. Sebäbi ene hemişe öz mehrini berip gedesi gelýär. Näme? Ene mağlar diýilýär. Şoň üçin çağan eline tikin matada sen dözün okta şoňa. Yo indi şey diýerler de hiç açanam aýalyň sen ejeň ýerini tutmada ol ijadi ýer. Hawa. Men oň bilen alalaşýan.
Yönü şu sizden önkü getleşikte öz gelyenif geldi Türkmenistan halk artisti. Onun mingde ya deyip bir aydım yadıptır. Ejetine mingde ya ayalık aktı. Şul men üçün bir açış etti şul adam. Men deydi çağalamın ejeti bolandan soň deydi ol men ejem ýaly. Şoň ornuna deydi. Lalaşýarmyş pikir bilen. Sebäbi inni ol ýöne bir meni süýgüm ýa aşkym däl ýa inni ol ene diýe. Ene. Şol ene bolup haçanna ene çağatyn haçan gabanmap. Şol alan gelinem edil şon enesi ýaly seredenni. Şonun enesi ýaly sylanny, enesi ýaly bir görünni şonna gabanmadymy hadiýan. Oň üçinem bara esasy zat oglanyň ejeti bilen oglanyň gelini ikisi dil tapyşmaly. Şol ikisi dil tapyşsa oglan bir-birinden ene gelinden gabanmaz, gelinem enesinden gabanmaz. Mesela taýagyň iki uju bar diýäde. Ola ejesi ýalyk edidi boljak bolup, oň ejesi ýaly bar aladasyn edip berseň ýene bir bäbek taklap berenýär boljak da. Şol ýerde şol erkek kişi ol dinanyň aladasyn etmeli aslında. Onun şu mesele gaty çylşyrymly mesele. Ýöne şu wagt ogluňyz bolsa, men pikirimçe ilkinji öwretmeli zat men bilen alalaşýarmy diýjek bolýan. Geliniň maşgala bolanyňdan soň aladasyny etmek, onu söýmek, onu hormatlamak, onun pikirini sylamak. Şonu öwredýäňizmi ogluňyza? We wajypmy gaşol? Ören wajyp. Näme üçin aýdaýyn? Ogluň. Ýöne sen ogluň ýanymydamy alyp durup bilmeýäňä. Şoň ogluň ýanymydamy alyp durjak onuň gelini. Aýaly, duýgudaşam, pikirdeşem, ýatlykdaşam, ikisiniň bir pikiri bolmaly. Sebäbi ondan dünýäni ýa çaga dünýäni ýa. Şolaň pikiri bir bolmasa, şolaň agzy bir bolmasa, hiç haçan maşgala bolmaýar. Men ogluma ýene bir zat düşündirýän. Oglum, geliniňe hiç haçan gaty gaýrym söz aýtmaly däldiýän. Sebäbi geliniň göwüni senden galsa, soň seni sylamaz diýädim. Soň seni süýýänem bolsa süýgü diýilen zat soňa baka ýigrenje urlar diýän. Onuň sözüň yaratan biten nokta. Hawa, bir erbedirek söz diýersiň, atar aňarsana. Ýene bir zat diýersiň, atar. Üçünji gezek diýersiň, onuň diýen haltaňam diýen ölçegi bar. Ölçegi bar. Suwuňam ölçegi siňirik, suw siňirikden agan soň diýilýär. Şonu etmeler hiç haçan. Sebäbi hem adamyň öňünde garrylyk bar. Şol garraň soň saňa seretmeli ýara sen ýollaşyňda aýalyň ýa-da ýan ýollaşyň adamyň erkegem aýalam bir-biriniň göwnüne degmeler. Göwün nilen nasynan soň onu biriktirip seýklep bolanok. Onuň şeýle bir ýagdaý bolýar-da. Aýal maşgala yaraman ýatan wagty erkek adam şoň üstüne kökenek bolsa, erkek adam yaramadyk wagty aýal adam iki gezek kökenek bolýar şoň üstüne. Hemmedat iki taraplaýyn. Hemmedat iki taraplaýyn bolmaly. Söýgüm, duýgum, pikirim, syýlygym, hormatam iki taraplaýyn hökman bolaýar. Şoň üçin mene şu wagtdan şeýle pikir edýän men ogluma beýle oglum gabanman mykam diýänne. Ýöne şol gelinim şu ogluma düşündi, maňa düşündi. Ýöne şonu düşündirmek üçin şeýle diýilýär türkmenne. Gelin näl, gelin ýeri gelin diýilýär. Şoň üçin gelin ýerine bagly bolýar. Nähili maşgalada esasy näme? Her kim öz gözüne ýetip duran maşgalasyny alasy gelýär. Ejem bir köp aýdan sözi bar. Ýüpek saklap bilmän ýüňeden, gelin saklap bilmän güňeden diýär. Hawa. Şon ýaly bolmajak bolmalylar. Elbetde bolmajak bolmaly. Sebäbi her bir dinanyň öňüne ykbalyna bar şol gaýnyna bolmak. Şoň üçin ýene bir zady billah geçirmeli şol gelin gülünden pikir etmeli, menem gaýnyna bolmaly diýen. Pikiri öňüne goýmaly. Sebäbi durmuş gurulanyna ol bir günlük däl, 10 ýyllyk däl. Eýem ömürlük zatlar. Onuň ol durmuşyň kanunyna bar zat. Hemişe arasyna düşünşmezlik öýkekine bolýan zat. Şo Gurbannalar edip şonu durmuşyny görünsäň ýadandyr. Gelin gaýnyň käwagt arasyna töw düşür diýär. Ol şo öz durmuşyny görün zadyny ýazýandyr ol. Şol gelin bilen gaýnyň
arasına tow düşmediligi üçin, tow düşäýende de şonu düğün çözmek için şol erkek adam gatı berip durmaly diýenler. Hawa, parasatly bolmaly erkek kişi. Bolaýmaly. Düğün niye? Düğün wagtyny çözmeseňiz çigin bolar diýe, ondan çigini çözüp bilmersiňiz diýe-de. Elbetde. Şoň üçin hem şol çigin bolmady ýaly, ähliň deň durmaly, Esat hanım. Ene geçirimli bolmalylar. Bir kino filmde diýmeýär, men gyýdym üçin geçirimlik edýän ýere. Şoň üçin hem şol çağan üçin geçirimlik etmeli hökman. Ene geçirýär, ýutýar. 5 minutdan ýadyňdan çykýar da, şoň üçin hem şol gelin hem şoňa düşünmeliler. Özüniň ene bolmalygyny, ene degine. Özüňiz ýalak geline duşmagy. Arzu edýän, dilek edýän o işiňizden ätlen geliniň niýeti pälem, kalban senin özüňiz ýaly owadan gözel bolsun. Ýaly şonu dileýän-de. Indi şu ýerde gürrüňizi uzaklaşdyrmaly, gelin niýdik, gelinleriňem iň süýji zady nädleri diýär. Nädleriňden ýene aýdymy ýerine ýetirip beräýin. Elbetde, nädleriňden halipamy Sagajepbarowyň döreden aýdymy. Gatowadan aýdym. Häzirän başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Toýlarda da kän şonu buyurýarlar. Da şol aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başytyna. Tapar aylanayın batı giden ilarından hayalkı bolsun tay boloyun telve bolun nelerinden Huluruna kılsam tapar kabul etkin yetmez eper Tenne canım rahat tapar senin şeker dillerinden Her yerde vaspın sözlenir, yellek sezülpün çözlenir, yellek sezülpün çözlenir Asman akı ay gizlenir senin appak yüzlerinden Yanakların gül bolupdur, ahlevin tatlı bal bolupdur Bağda bilbil lal bolupdur senin tayrak dillerinden Armanım yok çıksa bice eye bolsam sendey tece eye bolsam sendey tece eder aysız gece senin kara gülerinden Kara erkek gözlerinden Mehriban tomoşaçylarymyz, siz edir şu wagt türkmen bagşçylyk synawatyna iň süýji aýdymlaryň biri Halipa Sagajepbarowyň döreden nälerden ýene aýdymyny dinlediňiz. Läle Begnazarowa ýerine ýetirip berdi. Bugün bizde mehmançylykda ustad bagşymyz Läle Begnazarowa. Läle hälle näre söhbetimiz gyzyşýar. Mene kenda döwrenimiz şu wagt siz bilen söhbet edip bagşçylyk synawaty hakda Bizim milli senedimiz dutar hakda ýöne men bilýän siziň estradada aýdym aýdýanyňyzy. Häle maýtdyk teatr sahnasyna da kän çykyş etdiňiz ýöne klassika janryna da
Siz aydım aydıp bilersiniz mekanı diyen. Şu yerde sizden bir zat gaýyş edeýin. Meniň bir iň gowy aydymlamyň biri bar. Recep'in aydymy Armanım diýen aydym. Rumyniýada bolupdyk şonu. Opera aydymçylarymyň biri sahsy ýerine ýetiripdi şol aydymy. Sizden hem edil şu yerde, size opera aydymçysy dälem bolsaňyz şol aydymy aydyp berdi ýetim gele. Garşy bolmasaňyz men hinglenýän vokal sesi aydymlary. Ýöne häzir bir zat aýdaýyn, men halk aydymlary, dutar aydymlaryny ýerine ýetirip durna şu wagt. Şoň düşünem sesimiň azyjyk eyle bolmagy ahmal, ýöne başardygymdan şol armanym aydym özümem gowurýan. Muşrinzan yar gurban arman gurban yar gurban çektim sewiň adaryny görmesin aşıgynsan meniň derdim adarmy güzabamy adarmy sol gitti ilk sevim duygum gaýgym ilk sevim yarına wepararmy adarmy didarmy nay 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 lay nay nay lay çektim sewiň adaryny Ken sözleri adyma şonok sözler wajibam däl. Men şu wagt şu sesiňiň mümkinçiliklerini tomaşaçylara görkezmek üçin şol aýdym aýdyp beräň diýip gaýyş etdim. Sebäbi sesiň mümkinçilik bermese, berde sakaň aýdymny aýdyp ýygynynem armanım aýdyp, oň ýygynynem hindi aýdym aýdyp bolmaz. Oňa sesiň mümkinçilik bermeli. Endi hindi aýdym aýtyrjak bolýan gülälik diýjek bolýan şu wagt. Hindi aýdym aýtyrjak. Sebäbi men bilemok bir ýerde eşitdim. Siziň hindi aýdymlaryny şirin ýerine ýetirýänini. Ya özüňiz hindi kinolary meni ýaly görmäni gowurýan. Görmäni gowurýan, kiçiligimden hem hinlenýän ýöne edil bir sözlerini dogry we dolu dürüst bilemok diýjek bolýan. Ýöne şol gabat gelýän ýerlerini bilşiňizçe ýerine ýetirip beräýin. जब हम जवा होंगे जानी जहाँ होंगे जब हम जवा होंगे जानी जहाँ होंगे लेकिन जहाँ होंगे वहाँ परिया करेंगे तुझिया करेंगे Berekella Lala. Şol aydymlar ýerine ýetirip oturgan mende şeýle sonra öýde çykdy. 18 ýaşly Lalanyň sesi bilen şu wagtky 40-dan geçen Lalanyň başlaň ýaşyňy aýdýarmy üçin 40-dan geçen Lalanyň sesiniň arasynda tapawut barmy? Bar, sebäbi adamyň durmuşyna her hili ýagdaý bolýar. Her hili bir gaýgyly ýagdaýlary başyndan geçirýän, gowy ýagdaýlary ýadawly ýagdaýlary başyndan geçirýän, ýaşyň geçdigiçe adamyň diňe bir fizik bedenine däl, ähli taraplaryň sesine de täsir edýär. Şol men 2-3 ýyllykda adadyk men sesimi ýitiren döwürlemem boldy. Şondan soň häzir men umyndan öň hasam näzik sesim bardy diýip pikir edýänne, häzir bir adadyk itgoşuraq çıkıp dur. Ya yaşın ulaştıkça sesem yoğunu ya mı? Yoğunu ya. Oyol ya. Oyol ya. Käbir wagtlarda ses has yoğunap oğudurlan ya. Käbir ýagdaýlarda ses pese gatşya. Şoň üçinem hemişe sesiň üçin alad edip gelmeli bolýar. Esasanam bara şol
ayal adamlarda şeyle bolýar. Sebäbi ayal adam ene bolýar. Ene bolan wagtlaryňam şol hasam bir himme taraplayın. Aslında çağa dünya gelenden soň zenanyň bedenini düýüp götür, öjükler özgörüşler bolup geçýär. Özgörüşler bolup geçýär. Gönüden gönü. Ondan soň ol sesine täsir etmän bilmeýär. Man täsir edýär. No şondan soň sesi dikilmek mewsimi başlanýarmy sizde? Näme diýär? Sesin üstüne işleýäňiz we vokalaga atýaňyz we Esa sesin üstüne näme etmeli? Ýanky diýişinýär ukyn gowalmaly, kän gürlemelil. Ine Türkmenistan'ın halk artisti Medeniyet Şahberdi ve adamın kevak yanına barıyadım da şol vokal sesimi azıcık tayarlanıyor. Vokal geçerdin. Ha, şonno gürleme diýädi de. 10 müllep gürlemen gez. Her sen bagşy boljak bolsaň, aýdymçy boljak bolsaň, halkyňa hyzmat etjek bolsaň, gelecekde şol maksadyň bar bolsa, hökman şoň üstüne rahmet çekmeliýetde. Hoş bilen gürleýärdi. Esasam şol dinçken ýereken. Hemem şol sesim ýitiren döwürle men Türkmenistanyň atgan artisti Roza Töreýewiň ýanyna gatnadym. Şonda maňa kän zatlar öwretdi. Sesim goramak, sesimi täzeden dikeltmek barada. Näçe wagtda dikeltip bildiňiz sesiňizi? Bir ýarym ýyl gitdi de şol. Aýdym aýtman geziňizmi bir ýyllap? Aýdym aýtmaly bolan ýerler bar. Ýöne şonu meselem si bemoldan halk aydımları yerine getirýän motam la geçirbaý. Aşak düşürdüm. Onlardan yerine getirdim. Onun ýanky vokal sesim hali ýitdi de. Şonu men şeýle bir gynandym. Edil bagşy sesini ýitirse hili dünýäňem daralýar. Ruhuň öçýär. Şoň üçinem hemişe men şähertlemme İshaat gerek zat sesiňizdir diýip maslahat berýär. Diýmek siz uly sinagdan geçipdiňiz. We kim ýa-da näme ýardam berdi size şo sinagy ýeňmäge? Elbetde siz asyl dikeltmänem bilerdiňiz şo sesiňizi. Maňa ýardam beren zat İshaat zat höwes, akbal. Meneýem şol aýdym sadyň içinde ýaşap beren adam. Aýdym tadyň içinde ýaşaýan adamyň gelecegi şo zatsyz gelecek gözeňe getiribem bolanyk. Hemem şu döwletimiziň toýlary. Şu toýlarda men hökman sesim ýaňdan aýmalýan. Gerekliňi bilýän. Hawa şol gerekli ýurdumda, gerekli döwletimde, watanymda men hökman şu sesimi dikeldäýmelli giýje ünni şoňa dyrjaşdym. Käy wagtlar bolýar. Doğru maysam başka birinden can gelýär almaly bolýan. Ýöne öz ýakynlarymdan can geleni almaýadım da. Şonu gürlemelli. Şoňa habarlaşanlaryna maňa düşünýär däş olur. Çyny bilen ejemem dogorlamam gürleşmek bolanoklygyny düşünýärler. Şoň üçin men ýazyşýardym. Köplenç çağalam düşünýärdi. Çağalamma edip gürlemendirek şeýlerek jogap berip Onun iýmitde de ýörüte çäklendirme boldymy sesiňiz dikeldiýän wagtyňyz? Hökman boldy. Men aslynda azy turşy zatlarken iýben baramak. Ýöne şol iýmitde de süýjüzatdyň täsiri bar. Süýjüzat iýsen hökman sesiň gapýar. Süýjüzatdan taklanmaly, azatdan taklanmaly. Gaty aşa gyzgyndan, sowukdan saklanmaly. Aşa doýuýmagam bolany oýdan aýdym aýtjak. Ýok. Gaty kyneken, siziň sportsmenden kyýal eken. Ha, ýene bir zat aýdaýyn. Esasy zat bu kurdukdan emmeter aşgadanyň sagdymy bolmaly eken. Aýdymçy bolmak üçin. Şol aşgadanyna iýmit sindiriş sistema dogry bolmasa şol hökman sesiňe täsir edýär. Ses boğunluğuna diýmek öz täsiri bar. Hemme mine şol aşgadana täsir edýän Lukmanlaň ýanyna baryp şolaň maslahatlaryny alyp şolaň diýen datlaryny iýip şolaň kabul etmeli, dermanlaryny içip şeýdip häzirem şeý diýen sebäbi häzir hasam ýaşyň ululygça özüň gorap saklamaly bolýar da. Inni dünýäniň meşhur aýdymçylaryna şeýle ýagdaýlar bolýar. Belli bir ýaşa ýetenlerine sahna bilen hoşlaşýarlar. Şonu gözeňe tutýaňyzmy ýa men pikir edýän dokmy? Pikir edýän, gözeňe tutýan. Şu plança ýaşyma çelli bir halkyma hyzmat edebilsem diýip soňundan şu plança ýaşdan soň eýem adam özü
İz koyan soň aydymlaryny, dörjülüğünü koyan soň agdaçyk bir köşeşip şol eden işlerine buýsanyp şeýlerek ýagdaýlar bolar diýen özümiň anamym bar. Sebäbi sahna çykyp aýtmak üçin ýanky diýişmeýär, sagdyrlyk gerek. Bir sahna Gödüllügem wajyp-da. Wajyp. Onuň adam ýaşy geçdigiçe kakam fakir diýetde, garradym diýmeller, könülüşdim diýmellerdi. Adamam organizm könülüşýär-de. Soň sahnaga ýen eşiklerini, sahnaga ýen köwüşlerini giýip bolmaýar. Bilmejek bolsaň sahna çykmanyň o da. Ýöne sahnaň ine esasanam hindilerde şol ul ýaşly aýallar aýdyp dur ýöne sesini berýe, şoň sesini ýaşlary oýnap durlarda. Ana şolar ýaly ýagdaýlarda sahna çykmasamam sesim bir ýerine bolsa Onu gowa çeper filmler surata düşürsek aydymlaryny täzekdirmek boljak. Nesip bolsa, nesip bolsa. İnşallah, inşallah. Lala gyzykly gürümleňiz üçin köp sag bolun, süýje aydymlaňyz üçin köp sag bolun. Umuman şu gün geleniňiz üçin size sag bolsun aýdýan. Tadanlarlaryňyza da sag bolsun aýdýan. Owadan belbele wanyňyz, owadan ýurdumyzda hemişe ýaňaryp dursun. Sag bolun. Ne bir televizyon tomoşaçylar bar. Olar dünýäniň çar küncündäki türkmenler. Näme arzu niýetleriniz bar bolsa, aýdasyňyz gelýänleriňiz bar bolsa başsyny. Bagyşy kalbymdan, bagyşy ýüregimden, ähli iýleşlenmede, watannaşlanmada, tüýsüregimden agdy birlik maşgala ojaklaryna hemişe agdy birlik odunyň alawlap durmagyny, jan saglyk, ýurt parahatçylyk, maşgala avadançylygyny, çağa ülkeleriniň hemişe öýlerine ýanglanyp durmagyny, ene hudylarynyň ýanglanyp durmagyny, tallançaklamydyň badynyň ýatmadlygyny tüýsüregimden arzu edýän. Bize gahrman arkadagyl serdarymyz şeýle owadan dünýäni peşkeş berdi, owadan watany peşkeş berdi, owadan ýaşaýyşy peşkeş berdi. Şu pursatda tüýsüregimden bagyş kalbymdan hormatly gahrman arkadagyl serdarymyza sag bolsun aýdýan. Goýalaryň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan, tutjak işler hemişe rewaçlyklara betlentin, toýlanmadan toýlara teplentin. Sag bolun. Amin dileglerinizi Allah kabul etsin. Sag bolun. Ulýalek taňa da bir zat aýdasym gelýär. Şeýle hormatlap, kän wagtlar çağırýan, garaşdyň. Şeýle hormatlap çağıranyň üçin men dörjülügime umuman maňa goýan sarpaň üçin saňa tüýsüregimden sag bolsun aýdýan. Menem seni şeýle gowurýan, sen şeýle talantly, zihinligiz. Şol üçin saňa da, sen ojaňa da tüýsüregimden jan saglyk, agdy birlik arzu edýän. Sag dinlemeýän näle şu gepleşmediň prodüsery bar. Döwran aga, hawa yuridik ilimlaryň doktory, Atawatan Türkmenistan internet jurnalyny döreden adam. Olam şeýle isledi we garaşdy. Sebäbi bagşaçylyk sunuwat hakykatdan hem juda çylşylmy sunuwat we türkmeni dünýäde türkmen edýän sunuwat. Onda da aýal bagşy bolmak hasatden, eje bolmak hem bagşy bolmak özüniň aýratyn bir jogapkärçiligi ýükü barda. Şoň üçin lezzeti o hakda söýüyor. Şoň üçin hemişe bilbil goýa bolup gep. O wadyň belentden ýanglantyn. Mehman tomoşaçylar, inşallah Allah berketden Atawatan Türkmenistan YouTube kanalymyza diýdarlaşar. Bede watyň bitirmesin arkadagy serdar. Iqbal toň titremesin arkadagy serdar. Çalışanda ozgulyjyň gädilmesin, topragyna ýaman päl ädilmesin. Baryp Beytullah'nyň gapysyny açan hacı serdarymyz. Allah siz penatyny saklasyn, sag bolun.